Bismillah diýip ýaşap, Bismillah diýip çaý-suw içip, Bismillah diýip janyňy berip, dünýe we ahyratda adam gysgaça gürrüňde gap-garaňky ýerde ýa heý bir horlanyp duran ýerinde, heý bir ejizläp ahyrky katrasynda Allah diýer ýaly adam imany bolmasa nagadar biderek boljak. Nämä daýanmaly adam? Imanyň bolmasa gyssanyp duran wagtyňda adam mydam gyssagdadyr-da. Nefesiň gelmesi gyssagda. Gaýadan gaçdyň gyssada, derýada gyssagda. Her lähze adam gyssagyň içinde. Gyssagyň içinde-de Allah diýer ýaly imanyň bolmasa, eýesiz ýaşap berseň maňa biderek. Emma şu gyssanyp dukaň ýüregiň eteginden çykaryp Allah diýýäniň özi dünýe we ahyret bilen belki behişt bilen-de çalşarlyk däldir. Adam gursagyndaky imany. Hudaý yzzetinizi artdyrsyn inşallah. Allah Taala kalplaryňyzy iman nurundan doly etsin inşallah. Aleýkumsalam. Rahmatullah. Gowumysyň? Gowum jemaatdan. Gowum sizde Mardanmy? Berekella. Gel azal gel. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Gowumy hawa? Hoş geldiň. Begendirdiň. Hudaý sizi begendirsin inşallah. Görjegiň gowulyk bolsun jan Hudaý. Ýoldaşlaryň mende gör. Aleýkum salam we rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi bilütfikel hafif. Ilahi sawweltu emrahum ileyk. Ya zel arşil azim. Ya sami'al aswat. Ya muhaddihal Ya musabbibal İlahi İlahi leke şükür. İlahi a'udhu bike min şerri ma sana'tu. Abu'u leke bi ni'metike aleyye. Abu'u bi İlahi dinihim, salahihim, salahihim, rüşdihim, aklihim, nurihim, ilmihim, amelihim, ihlasihim, rizkihim, afiyetihim, ve dünyahim. Sallallahu ala seyyidina, habibina, şefiina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi rahmetih. Hudaý Teala kalplaryňyzy, ýüregiňizi, etranyňyzy nury imandan doly etsin inşallah. Otagda bileje otursak barar inşallah ýanyňyza bolar. Selam.